Täzelikler gysga sözler bilen Russiya siýahatçylar üçin wizany ýatyrdy. Vladimir Putin Xitoyň raýatlaryna käbir maksatlar üçin wizasiz girmäge ruhsat berýän karara gol çekdi. Bu ädim ýurdun siýahatçylyk pudagyny ösdürmek maksady bilen baglydyr. Bu düzgün 2026-njy ýylyň 14-nji sentýabryna çenli özara esasda güýjünde bolar. Xitoyň tehnologiýa ägirdi Alibaba özüniň Quark adly emel aň bilen işleýän akylly äýneklerini çykardy. Bu enjam täze kompaniýanyň emeli aňly dakylýan enjamlary bazaryna uly dekkin bilen girenli görkezýär. Seagate kompaniýasy laboratoriýa şertlerine her bir plastinkada 6,9 terabayt möçberine saklamak ukybyny gazanyp, täze rekord goýdy. Bu ösüş geljekde 55 terabaytdan 69 terabayta çenli gowrumly çeýe diskleri döretmege ýol açýar. Şeýle habarlaryň salgysy takyp, bize agda bolmagy unutma.